Eki gözlü ejem. Ejemin bir gözü vardı. Men onu yigrenýädim. Sebäbi bu ýagdaý meni gaty utandyrýardy. Kakam ýogalansa maşgalamyz dolandyrmak üçin ejem mektebimizde aşped bolup işlerdi. Başlangıç klasda okuýarkan bir gün ejem ýagdaýlarymy soramak üçin meniň ýanyma geldi. Yerim düýbüne girmek istedim. Bunu maňa nädip edip bildi? Onu tanamazlıktan geldim. Onu görmezlige saldım. Yüzüne yigren sülem akıp oň ýanyndan kaçtım. Ertesi gün mektebe gelemde klasdaş oglanlaryň biri sapakda otyrkak, "Ey, seňejiň bir gözi bar eken" diýdi. Yer ýarylmady. Menem girmedim. Şo pursat ejemiň dünýämden ýok bolup gidenini isledim. Şoň üçin şo gün mektepden öýe baramda men oňa meni beýle gülkünç ýagdaýa salyp ýörenigden ýok bolup ölüp gidenin gowular diýdim. Ejem ýudunmy. Gözüne ýaş tegeledi. Maňa bolsa hiç ýyly garşylyk bermedi. Şo pursat ýanky diýelim hakynda bir jigem puşman etmedim. Sebäp gaty gaharlanypdym. Şo pursat ejemiňdi başyndan geçirýän duýgular bolsa meni bir jigem gyzyklandyrmaýady. Men oň bilen bir öýden girip çykmagy da utanýadym. Hatda oň ýanynda bolanymdan aýazda daşarda ayak ýalaňaç edenim gowy. Wagt öz hökümden sürüp mektebi tamamladım. İşledim. Soňam bagtym çykyp, nesibem çekip şähere okuwa gaýtdym. O ýerde öýlendim. Hatda men onu unutup, men onu toýmak hem çagyrmadym. O ýerden özüme öý aldım. Çağalarım boldy. Umuman öz dünýämden özüm hoşalym. Bir günem bize ejem geldi. Men ol bu ýere geler diýip pikirimde de ýokdy. Sebäbi men o hakda hiç gelip pikir etmeýärdim. Oň bolsa meni görmedigine men kim bilen durmuş guranmy? Dünýä iýnen agtyklarynyň diýdaryny hiç wagt görmänni. Gapgakyldy. Çağalarym ejem görüp güllüler. Haçan ejem balalarym diýip olar bagryna batjak bolanna çağalarym gorkup ejelerini tarap ılgadylar. Men bolsa ejeme öýme gelip çağalarym gorkulmaga utanmadyňmy? Şädiriň özüne şu ýerden git diýip üstüne gyýgyrdym. Muňa ejemiň bogazy olup ýuwaşdan Bağışlan, men salgymy ýalňyşdyrynym. Gapydan iýigine urulyp, gözden ýitip gitdi. Egnine bolsa şol bir mahal kysarlygan köýnegdi. Aradan etlice wagt geçti. Ýene bir gün uçurumdan ýygnanşy bolýar diýip öňkü mektebimden hat geldi. Gelinime de iş saparına gidýän diýip çağakam öňüne obama gaýtdym. Uçurumlar ýygnanşygyň dabaratyndan soňra ejemi dälle garypça çatmamyzy öreýin diýip öňüme gaýtdym. O ýeri baramda hamala batyrak şemal ýerse ýykyljak ýal bolup duran öýümizde hiç kim ýokdy. Goňşularym ejemiň bu dünýäden gidenligini, ýurduny täzelenligini, has dogrusu aradan çykanlygyny aýtdylar.
Muňa hiç hili gynanmadym. Gaýtam ýüküm meňläp bir dertten saplanan ýar boldum. Haçan o ýerden uğramakçy bolamda goňşularyň biri ejemiň maňa goýup giden hatyny berdi. O hatda iň söýgüli ýalňyz oglum, ýalňyz umydym. Ermudama sen hakda oýlanardym. Sen gaýgy edýärdim. Sen barlygyň bilen, sen dünýäň bilen ýaşaýardym. Sen ýanymda ýoklugyň gatyraty. Menden güýçli geldi balam. Men ejizledim. Wah oglum, şu derdimden ayağa kalacak bolup, uzak yol aşıp şähere baryp, sağalaryň gorkdan men gaty gynanýam. Ömrümiň ahyrynda balamyň balalaryň bagyra basyp berdi. Nädeýin oglum? Uçurumlar gününe gelýärliň esdi biçak begendim. Ýöne seni görmek üçin düşegimden galyp bilermiken bilmedim-de. Oglum, sen ýanymdan gideliň bäri. Ýalňyz ýollaşym şu dert bilen, şu düşek boldy. Seni şu neçeli utanç ýagdaýa salyp gidenme men gaty gynanýam. Ýöne bilýän oglum, sen kenizi çağa jykkan, avtolog kelekçiligine uçradym. Şeýdibem bir gözüň ýitirdim. Eje bolup seniň bir göz bilen ulalmaňa, bir göz bilen kemala gelmeňe dözüp bilmedim. Soň süýnem sana öz gözüm berdim oglum. Men bu dünýä men gözüm bilen seredýänliňi, durmuşy men bolup garaýanlyňy daşyňdan uwanyp gezerdim. Yer bolada balam, sen hatymy okan gözleňe döneýin. Balalaňa 10 ýaşa. Bütün söýgüm bilen sen ejem. Sessiz olun. Eje kakaňyzyň gadyryny bilen. Erteleseňiz olary ýitirip bilersiňiz. Belki gaty giýis bolup biler. Unutmaň, cennet eneleriňiziň aýagynyň aşagyndadyr. Biz ejelerimiziň bardygyny diňe olary ýitiremizden düşünýäs. Çünki ene biziň ýerdäki periştemizdir. Periştem.